Türkmenistan'ın bilim ministrligi tarapyndan mektep okuwçylarynyň arasynda mental arifmetika boýunça bäsleşik guruldy. Bäsleşik Magtumul adynyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde geçirildi. Bäsleşik Türkmenistanyň bilim ministrliginiň 2024-nji ýylyň 20-nji iýulynda 218 belgili buýrug bilen tasdiklanan mektep okuwçylarynyň arasynda mental arifmetika boýunça bäsleşik geçirmegiň düzgünnamasyna laýyk geçirildi. Bu düzgünnama laýykly bäsleşiň jemleýiş taparyna ýurdumyzyň turly günçöklerinden faýlanan 110 sany wekilli 6-dan 14 ýaşly mektep okuwçylary gatnaşdylar. Olar bäsleşiň birinji güni mental arifmetikanyň wekil telinamasyny hasaplamak, mental kvadrat kök, ýagny 6 belgili sanry almak, ýatdan goşmak, ýatdan köpeltmek görnüşleri boýunça wekillerini we ukyplaryny öküdiler. Mental arifmetika soňky ýyllarda çağalaryň akıl düşünjesini, pikirlenişini ösdürmegiň meşhur usuly hökmünde giňerme eýe bolup, ýatdan gazaplamagy özleşdirmegiň usuldur. Ol kalkulatordan ýa-da kagazdan peýdalanmadan aňda ähli arifmetika amallary ýerine ýetirmäge mümkinçilik berýär. Mental arifmetika tabaklary ýady we ünsüli ösdürýär. Aňda maglumatlary gaýtadan işlemegiň tiýlerini golanýar. Bu muktarly sanlary hasaplamakda çekinmegi ýeňip geçýär. Netijede bolsa, matematika süýgüni öğretýär. Bäsleşik gaty gyzykly we çekeşikli işler. Zekiyni okuwçylar bu bäsleşige gaty taýýarlykly geleneklerini, olaryň hasaplamalary, ussatlyk bilen ýerine ýetirişleri we hasaplaýyşlary arkaly göz ýetirmek bolýar.